Toy iň gyzykly diýen aýdymçy belli boldy. Geçirilen bäsiş halk arasynda uly gyzyklanma döretdi. Bu maksat bilen paýlaşylan video 13.000-den gowrak like ýagnap, 12.000-dönem köp teswir aldy. Hut şo teswirler aýratyn seljerlip, emeli aň arkaly umumy netijeler çykarylyp, toy has gyzykly diýen aýdymçylaryň sany uduzuldy. 3-nji orny 486 ses bilen Hemra Rejepow eýeledi. Aýdymçynyň tans üçin juda ýerlikli we öz bolşly äheňi bolan aýdymlary halkyň söýgüli aýdymlarynyň hatarına. Ikinji orno 755 ses bilen Farhad Öraýew münafik boldy. Onuň joşgunly aýdymlary we sahnadaky energiýasy toýlarda mehmanlary herekete getirýän esasy aýratynlyk hökmünde görkezilýär. Ardaly birinji orno uly tapawut bilen Mekan Ataýew münasip boldy. Ol 1402 ses alyp, häzirki wagtda toýlary has uly şowguny besleýän aýdym hökmünde öňe çykdy. Hormatly ýerleşler, bu netijeleri siziň saýlawyňyz. Her bir ýazylan teswir bu sany emele getirdi. Ýekeje ses bilen ähli zat başgaça bolup biler. Şonuň üçin innik saýlawlary saptyrmaň. Öz saýlawyňyzy aýan edip, iň gowlary saýlamagymyza goşant goşmak üçin TikTok sahypamyzdaky jaňjagada basyň. Ol size biziň bäsiş yglan edenligimizi dissine duýdurar. Taqiq media siziň bilen bize agza bolmagy unutmaň. Yıllar geçer, inme geçer, yalan üstüne şanlara benim ölürüm, hiç kaçan yanımdan çıkmaz, benim ölürüm, Yakman dostlar, şu taýda bir forog ýa çykdy. Ine toýlaň Energizer arsimlen toýa geldik. Forog şu. Haýtymyz hat simpatişli. Ine sen dost, ine merhaba dostlar şu. Yok, ýa-ni beýdimedi, ýa-ni men nidi. Ine gelin iska suratan. Haýtymyz hat simpatişli. Ben niýe? Karizmatik, simpatişli. Merhaba dostlar. Ýa-ni şey diýmeli, ýa-ni simpatişli bolan, simpatişli dost. Şiir. Umuman toylar gidip atıyor, toylarda arsa Energizer var, toylar başka arsa. Gözüne emedin ama, gözüne. Ağarmadı kamaranın gepin edip yengleye, eline atlı çöp tokoy gözü yerdine. Mengdecek bol ya kim kime, kımmadı arzanı tanıya her kimim. Arzan başaran okınmada inap, Kovzadın bazarı dur kaynap. Oynap bilecek rolunu sayla, yol varsa yengmene gerek uru gayrat. Umutları katı anırdın, özü del yönü göz kullu kapımızı. Kaytalardın katı uzak biz, yöne kaytalacak bolup yatığınıza. Biz bizler, yöne hareket bizler. Hemme zat yer ve yer günü eplep. Cügel salmana biz öktür, seninle mesele olmasa dölümüktür. Yine böyle boşadı dolu. Dağlar sefada geçti. Yine başım başa eğildi. Türkmen
Türkmen toyu gelin alacağı tayarlık görüyor. Bize tayar. Berde en atasından pat alındı. İnedem gelin maşinimiz. Bulam gelin alıcıdan bir pırsat. Pulu verip dep bol şal kapyny açdy. Bu yere gelip bir partiya tans edildi. Tüycülük tortundan iýme pırsady. İnedem gelin maşina yigidime geçdi. İnedem men hocama tans edip toy var ya. İnedem bizde toy. Klasaşlaryň söz gözegi bäde biziň iýi içişimiz. Edem hocam. Harazym ýollar dowam edýär. Edem ak pata aldy. Ýaşlarymyz bagtly oturlar, toylar toýa ulaşdy. Bize tomaşa edýärler. Hemmeňize minnetdar. Hoş, sag bolun. Gelineceğim, toyda tayinip görýäsmi? Alayın sen kendin, öwredin, arkamda dağdin durdun. Men de bilsem sana, yok men armanım, içerdiler daima. Ağlıkta göçelik edemeyeceğim sen ağlama. Gözlerin necim can gelip dururum sen yanıma. Başın oyasın gelýär bugün senin kucağına. Affatan bir daire kerem kıydıma. Ece, çağaka, her ýeriňiz bireýin sultany bolsaňyz diýedim. Ine şogunam geldi. Mehriban ece.
Seret, gaýdyň bagtly bugün. Seýinle ýarmyň arşdan eje. Gaýnasa da sen ýoklugyň mert bolmana çalşdym eje. Daýda bar gelli, göräýmäne kem ýok eje. Toý günümiň bir ýetmedi. Wah, ýanymda sen ýok eje. Öten akşam düýşe girdiň, bolly halym harap eje. Bagtyň bolsun gaýdym diýdiň, taşlarmy darap eje. Oýanyp durun begenjimden, gaýyp bollun birdan eje. Wah ýöneje düýşüm eken, ýaşym akdy sildeý eje. Seni kuýsap zaryn ýürek, urun ýarla herýan eje. Ajy şarpyk urdu pelek, sensiz bagrym girýan eje. Seret, gaýdyň bagtly bugün, seýinle ýarmyň arşdan eje. Gaýnasa da sen ýoklugyň mert bolmana çalşdym eje. El Sarpali 0-0-0-0 tenge. Katrins bardaşkin. iPhone'un içinde ne normal bana bolup biliyor. Öğlen otuzundan ağrı geçmede. Öğlen otuzundan ağrı geçmede. Yaşlıkta kutsamacak bolsan gülneme gerek. İyi minip gelmeyecek bolsan sanlıkta çürüyecek dostum pul neme gerek. Yaxşı, sağ ol. Başlaňy. Ýa kelämi diýip size pul gustup durmul. Şon çağalar onu mun alyp gel diýip beripdi. Şonu ýygyna berilmersiň ama. Hey, çağalaryň rızkyny ýygyna bereýin, soğamaýarlar. Beren 100 manadatyň üstüne 20 manadan goşup bereýin. Men 200 manat berdim ha. Gecemin diýeni bolýar dämi? Şol diýen bolýarmy? Senem razy edämi? Senem razy. Ese mi nakar gokenmi? Allah ile. Allah ile. Näçi? Asla. Açık ki.
Ne oğlanlar öyleniňiz soň näýlek bolýan gorkudyna. Seýledin, şu ýdan ullakan garyn tool gorýanmyň? Soň ýekeje gözmenki, olam şol. Bulam gelliminki. Bu taýdaky ol zat doýlan, ýüz gorlayan aýny o taý wapşe gelliminki. Ýok korkulaman bar gelliminki. Ana men koz ýekeje şu ýekeje gözüň içinde. Anan ýagamy? Men krasovka olam, kuşle, meçen şuň için no bar ýeketäk goşumyna. Öwey olaýmasam men şudan zatlara eşikler tıganok. Men pahy öwey ana. Ýekeje şu gözmenki. Ana dalat. Neçe manada kuhnen texnika bilen dollar pilýaňyz? Goşup gidiberiň. Wyczka 550 manatdan. Gaz plita, üstü çoyun, zажигалkaly 1200 manatdan. Mebelde oturýan duhovka 1900 manat. 12 adımlyk посудомойка 4700 manatdan. Uly gara kümtel холодильник 7400 manatdan. 20 litrlik mikrovolnovka 800 manat. Özüňiz hasaplap görüp kommentariýada ýazaýyn. Elektronika, работаем. Kuduradan apmy? Bu tema yüzlerçe, belki de müňlerçe gyýdyň dumy oturan iň uly derdi. Ýyllar geçýär, umytlar berilýär, ýöne ol adam hiç ile ädilmeýär. Bu postda biz şoddymaçlygyň we garaşmagyň aňyrsynda hakykat urlaşýarys. Köp wagtlap gürleşýäňiz. Geljek barada mailnamalar gurýasyňyz, hatda çağalaryňyzyň adyna çen saýladyňyz. Ýöne mesele gudoçulugy, hakyky jogapkärçiligi eýlenne hemişe bir sebäp bar. Eşim düzeltin, çay alayın, maşin alayın häzir wagty däl, emma wagt geçýär diýen bahanalar. Gyýdyň ýaşlygy, owodonlygy we iň esas umydy, iň gymmatly hazynatdyr. Sizi garaşdyryp saklayan adam aslynda siziň geleceğiňizden uğurlaýar. 1 ýyl garaşarsyňyz, 2 ýyl, ýöne şo bir ýerde durmak ösüşüň dälle durmuşuňyzyň sönmeginiň alamatydyr. Gadyrly uýalar. Durmuşda iň erwesat belki diýen umyt bilen özüňizi bir adama baglamakdyr. Eger bir erkek sizi ýitirmekden gorkmaýan bolsa, siziň awraýyňyzy we wagt gadryňyzy bilmeýän bolsa, ol adama durmuşuňyzy sarp etmäň. Gapyňyz kakylyp gelinmeýän bolsa, wagtyňyz gelenler. Ýoluňyzy aýyrmagyň wagty. Hakyky söýgü sizi näbellige däl, anyklyga we mertebäkidir. Öz gadryňyzy bilim. Şonda başgalar hem size gadr goýmagy öwrenir. Hiç kime siziň ömrüňizi garaşma toğuna geçirmäne ruhsat bermäň. Galan sany 3,5 miň dollar berekella husnulsun nesip etsin. Aqlyň nişan köpüne aqça ýalyga dolan getiripdir. Allahan iň gowy günlerinde ýarasyn ýüzüme de sylyp berekella diýip tügülemedi. Gaýratly kenar. Bir ruhsal bereketli kenar. O jamada hemişe agy berip Onda häzirden şu işlerden geçip ovadan var gelir ben kimi kanıp dawanlar etene. Rakyat kursowadına getiripdir gaýdy keçesiniň aýytyndan enay jana şeýlerde toy seçkileri başyndan seçilýär. Bugün kurtak içinde dertlebersin boýduşum, köp ýetirdim. Şular ýaly udalyň bolsa garramarsın boýduşum. Meni o dolar sınıf karakterinde yürüyüşü var lan, gençlik süper korktu.
Size